Assalamu alaykum mehriban dostlar. Mehriban çağlar. Sağman oturmasanız. Asuda diýarmazda hormatly prezidentimiň saýatynda her projekta çağ sesleriniň belentden belent ýanglanmagyny arzu edip, çağlaryň tesat geçişiginiň täze sanyna başlaýar. Mehriban dostlar, mehriban çağlar gelin onna bugün keyifleşigimde gelen çağlar bilen tanış bolalım. Mening adım Gülbahar. Familiyam Çareva. Yaşım 7. Men Meylisa we Bagul 7 ýaşymda. Mening adım Akpome Şöhretkelliýew. Men Leyla 6 yaşında. Ben Tavus 4 yaşında. Men Melis 6 ýaşymda. Men Çınar 6 yaşında. Men Agulşan Hamedova. Pelvan 6 yaşında beşikçi. Men palwan 6 ýaşymda beşlikçi. O Ona beşlikçi näme soňundan? işte. Kilikçi üçlükçide. Neme barka, neme bolyarka, üşerler iller. Annalan öýne, baglan golayna, annalan öýne, baglan golayna. Gıyğırıp yatir, bağırıp yatir, ortada anna, elten oklar yanna, ayağına tiken, batıptır eken. Eni ýürekde körük tapalmaz. Enäniň ýüregi gülden näzikdir. Enäniň hiç ýeri dardy bolmaz. Ardy wawatdyk hepsi salykdyr. O çykça dertme. Hawa, Çynanyň. hawa. Beşliň hem dörtliň. Bäslik. Pikirleriň dörtliň hem kän etýäne. Bilemok. Bilen o. Näet bilen o alýan. Sanamak. Ha sanaň okmy? Hawa, Elinde gen okmy? hawa. Näme etýän elinde mi däl? Üýstermetden. Ha bakalar sananyň öýşlemeden mi diýen? Hawa. Tuwalamy. Näme oýnlar oýnaýan aýtyp berani? O zat kovalaşdığım zat oynandı. Oýun oýnaýan siz. Näme oýnlar oýnaýan? Kola koste, güllen pöçük. Kuwalak gaçdy. Kuvalan pat, gizlen puk, molim. Bay bu kuwalan paç. Hava. Gizleştiğim oynayat. Gizleşdiğim oýnaýan. Gizleşdiğim näme bolýar? Gizleştim. Onu çen zaniyağız bir an saklanyan. O son şonan tapmalı. Algayan. Bunun boldy. Köpül gaýanmy? Hawa, Gobul gaýanmy? hawa. Meni ýeterdiňmi? Bilemok. Gaş görelmi? Bor. Haçan? Sun. Şugunmy? Hawa. Çykyp bolgaşma gidelmi? Ýör. Kim ýeňerkä? Bilmedim. Bilen okmy? Hawa. Bar ýeňlerdiň meni. Bilemok. Gaş görediň gelýänmi ola? Hawa. Dostlaryň joralaň oýna oterberin senim oýna goşan oklar näme diýersiň şolara? Men olara koşmasalar var, ecem aydardım ya kakam aydardım. Menem koşun diýermi? Öz topum oynarlar. Olara hiç zat demedim. İnniki de menem olar salmazdım. Mamaydım diyen. Mama men koşan yoklar diyedim. Bilemok. Oýanyny başga kişiler bilen oýnar. Men kendi şartı kamağa. Inni menem sizi salcakka oynama dikkaydardım. Ecene var şu çoralar var, men oynayan oklar, koşan oklar oyna derdim. Bolmy? Öýe gidip öýüşdermeden. Oýun oýnajagam dämi? Onu hiç kimle oýnaman gedersiň da. Bir gün şeýsen, ertesi gün köp oýnarsyň. Bir gün näme etseň? Bir gün aýşyň edip oturýan, ertesi gün oýun oýnaýan. Men öýüşüm etmesem 2 kilo gaýrarna. Öýşüň etmeden kilo galýanmy? Owo, Şoň üçin mi etdi? owo. Ýa kilo galyň. Bir çykramam yok. Ha birje kiloňam ýokmy? Yok. Üçlük, Yok. 4, Babratçık. biratçyk bolanda näçe sanma? 4 sancıkta. 4 sancak 4'lük barmy? Ona diýany ýoklay. Surat düşýänmi? Hava. Näçe düşýän? Kavgal pişe. Gowul düşýän. Avadan val pişe. Owadan olup düşýänmi? Şeydivem dersem valya. Beydivem dersem valya. Begen Begen düşýänmi? Düşek wagtyň bir begenmeseň näme? begenmeli. Surat düşýänmi? Ha, Näme üçin? köp gowramak. Ay, su çırağı düşek gözüňe ağrıp gitýär. Öň bolan haçan bolýar? İçim dolu gönüllü. Içiň dolanynda näme düşdüň surata? Yadım düşünüp. Ya suratyň bardyra? Hawa, Näme durdyň şonda? bilemok. Gülüp avadan val pişmeli. Gülüp owadan olup düşmeli. Gülmeseň owadan olan okmy? Şey edip durmalı, şey edip durmalı.
Ya dişdeyseler şey dip dışarı. Onun şoň okmy? Küçüklüğümden beri. Kiçikliğinde neçe yaşındasyň sen? Nol. 0 yaşındadyňmy? O. Bir aylık bolagdy, bir aylık bolarsyň. Aha, onuň. Onun 1 ýyl bolanda 1 ýaşynda bolarsyň. 2 ýyl bolanda 2 ýaşynda bolarsyň. 3 ýyl bolanda 3 ýaşynda bolarsyň. Ha, şeýit pasaplaýarmy sen? O. 10 ýyl bolanda 20 ýaşynda bolýarmy? Ha. Neçe yaşynda bolýan? 11. 10 ýyl bolanda 11 ýaşynda bolýarmy? Bilmedim. Bilmedim. Haýsy naharlarga görýän? Yumurtka ne, palawe, Mhm. çorba ne, böreği. Öýe ajyp gelýän, ha? Onuňam ejeňem nahar taýyn däl, 2 saat garaşaý gyýdym diýe. Näme diýersiň ejeň? Ece kaçan işe diğer nakar. Gelemde nahar yemesen, eceme nahar pişirip ber diyelim. Çörek yer. Çörek ýersiňmi? O. Näle çörek ýersiň? Atık kıl. Misal üçün bal var iken bal yerdim. Misal üçün süt var iken Mhm. süt yerdim. İçerdim diyeceğim. Ece handikde zat bana diyer. Bir zatlar tapyanayma. Näme? Çörek burada. Ya varsa bal varsa çal yerdim ödüm. Çorba batırıp yiyenle. Ece nahar sat bereyim de diyelim. Taýyn däl, 2 saatdan taýyn bolýar diýsen näme diýjek? Kara satırın. Kara satırın. Ojukdan garaşyp oturarsyňmy? Son daşından ime oğuryanna. Näle daşyndan? Bişirip yiyorsun yönü, bişirip olanda ullukan sünkületleri olana çıkarıp iyiler ha. Aba. Sondan oğuryan. Ha, ullahan tünkler çıkarıp yemek görýänmi? O. Şeýdip gemirýän, ha? Ha? Böyle yiyen. Böyle ýa şu tünklerimi? Ha? Men sünki alakma. Ha? Men sünki yer alakma. Tünki ýeri alakmy? Hı. Bilmedim, tünki ýeri alakmy sen? Bilmedim. Yo, tünkün ödü. Yılma bars. Tünki miýmeň mümkin onda. O. Yo, tünki ýan dedim, tünkün ödü ýemeli, tünkün gapdanlar etleri ýemeli. O iyi. Ýeňmi? O. Süýji bolýarmy? O. Birinci günlere atık gelyen o ya. Ha, birinji günler aşkýan diňe. Näme tapakkanmy? Ha, birinci günler sapakken de 4 sapak koyup barsınlar. O bolmasa batırmayan. Bilemok. Nädip ekin ekmeli? İlk pili bilen gadyan, son içine tohum atyan, son yine üstüne yapyan kum bilen, onunam su görmeli. Bir ekmek mi yaptır olsan oğlum toprağı kazıptır ekiptir şunu. Birimi? Kima birdi ýani? Ha? Yo, sen ekseň nädip ekerdin? Ben mi o zat ekleyen zat alıp başıp ekerdim. Birinci çukur kazmalı. Son ekin salmalı. Mhm. Tohum. Son su koymalı. Son ıskıtı. Baştan tohum alayan, son yerine kazıyan dam gömüyan. Ondan sulayan. Ağaç etcek olsan ağaçın dağdan alayan. Ullu kanir kazıyan. Onu koyuyan dam yapyan. Su berýän. Mhm. Pil bilen gazyp tohum içine koýan. Soň ekken soň ma sulayan. Birincilik kazmalı yeri. Yer gazmalymy? Kumu kazmalı. Aha. Ondan içine de tohum koymalı. Mhm. Ondan üstünü yapmalı. Mhm. Ondan güneşin karışmalı üstünce. Mhm. Ondan şey diyorum. Bağ oluyor. Şeýdip baý bolýar. Yok. O siyale. Näme dat ekesiň gelýärsiň? Noyu. Noýby? O. Näme üçin? Şunu koyuyan. Noýby ýeme görýärmi? Noyu yani imedelim un asli. Ha, unuşa noýby goşulsa görýän, ha? Ben mi pomidor zat, o zaman mek zatlara kartoşka ekerdim. Men ekim yok. Kim eke? Enem, mamam. Şolar eke, ha? Gül. Gül ekesiň gelýär, näme üçin? Ben gülleri kopurup eceme berýän sebebi. Ekip soň goparyp ejeňe berjekmi? Owa. Gowararmy soň ejeň seni? Owa. Näme diýip berjek ejeňe? Gözüňi ýumdyp berer, eýdim okup berer.
Ha gözüň yum diýip iziňe bukyp berjekmi? Owa. O tekçede daş var, bu tekçede mäş var. Daşlaşsan daşlaşsak, mäşleşsen mäşleşsek. Şonu aýtyp berbilermiň maňa? O tarap o çekmece Onu geçmedik biz. Geçmedik biz. Yok. Yok, geçme yok manda izinden gaýtalap aýtyp berseň bolýar. o çeksede ders var, bu çeksede mers var, dersleşsek, mersleşsek. Öyleme. Bu tekçede daş var, bu tekçede meş var. Daşlasan, daşlanmalı, çıkardım. Daşrede daş var. Daşrede daş var. Mekke var. Ne diyeyim bilemem. Aydı bilemem onu. Daş var, Mekke var. Yok. Bilemem ben onu. On bir aydan da o da yattı bunu mu? Ya tut bolan okma. Sen anam, öňeşdi görmändiňmi? Yok. Son yala kitap olsa, içinde de bağ olsa yat tuturdum beni. Ha, ya tutup aýtyp bolýar many. Izinden gaýtalap aýtmak kynmy? Kinem de olun yatma çölo arasında. Ýadyňa şonu okmy. Daş, eğilik. O daş, O daş, aha. eğilik daş. Eýleki daş, bay ba. Sen ýaman aňsat etdiňmi? O daş, soňan beýleki daşmy? Men aytlendim. Aýtyp bilen okmy, bolýar. Ona bilemem ýöne başga bilen. Başga aýdany? Bir çinçi sorçu terçi sorwasy. Şonu sorardyk geldiňmi ýa? Taýlanıp geldiňmi? Ha. Bira oturmağa, biram soğuk almağa geldim. Bira oturmağa, biram soğuk almağa geldim. Owa. Çykyş etmäge gelmediňmi? Bay bo, oňalagy bolýarmy? Dün oturmak için, biram soğuk almak için geldim. Şoň üçin geldiňmi? Owa. Bay ba. Mene birinji gezek muňal gelen mihman bilen tanışýan. Näme? Oturyp soğuk alyp gidiberseň bolýarmy no? Ýöne suat gürläp ýörse. Gurlap ber. Owa. Sen sorawlarga jogap berene. Ana ýaňytmaja aýtyp bermediň ha? Ona bilemem. Bu tekçede daş var, bu tekçede meş var. Daşlanacak, meşleşecek. Mäşleşsen mäşlenjek. Daşrede daş var. Mesrede meş var. Taşarda daş var. Bilemem da O tekçede daş var, bu tekçede meş var. O daş, beylik. O daş, beylik daş. Mhm. Bu daş, o daş. O daş beýleki daş, bu daş o daşmy? o tekçede daş var, bu tekçede beş var. Beş var. O çeksede ders var, bu çeksede mers var, dersleşsek, mersleşsek. Ören owy, mihmançylyga gitdiňmi? Owa. Neýlere gitdiň? Akıllı jol gitken. Akyllyja bolup gitdiňmi? Owa. Ejibin jorlarlarına. Gitdiňiz ha, mihmançylyga. Mihmançylykda özüň nähili alyp barsaň gowy bolýar. Akıllı. Näde akylly bolmaly? Iglamalı, adat etmeli, oturmalı. Ha, mihmançylyga baranda ylgamaly dämi? Akıllı jol iýmeli. Iýmeli. Owa. Hemme zady iýerseň bolýarmy no? Yok. Ha? Dört kez iýmeli. Üflensen. Misal üçün gepleşip oturka aralarına girmeli. Mhm. Kim gepleşip oturýar? Ya ecem bilen mihman ettir, mamam ettir mihman için. Şolar bilen gürleşip otursan içine şey dip, mama dik girmeli ya da gürleşip olsan şey diýmeli. Ha, gurleşip bolansaň girmelmi? Men onu yiyecek deyip durmalı dedim, gürlep durmalı da yerde. Mihmançylyktamy? Hava. Näme gurlemeldir? Seva, o yerde din eceler var, gürlep tırtıkka, onun sesini pes etmeli der. Seva. Ha. Ejeler gurlap otyga, oň sesini pes etmeli-dämi? Hava. Enamdan aktan yok. Akiden okmy? Näme üçin akiden oklar seni? Çağı etmez diye. Men çağa dal, men ullakan bolum diýmeli. Çağı etmeli, ulakanlar elten yok. Ecem diyen zatlar neden? Näme etdiň tanış mehmançylyga baranda? Ecem man kime gitiyse ederim. Anam. Onun mehmanlar gidenden zatlar yığınlaştıran. Yok, sen mehmançylyga gidende. Mehmançılara gidende akıllı bol oturan. Akıllı bolup oturarsyňmy? Näde akıllı bolmaly? Şey diýipmi? Mehmançylykda şey diýip otursaň bir hildämi, mektepde oturýar abaýdy. Şeydi.
Şeyde oturayım. Bize mehman gelse kömekleşen. Yo size mihman gelen ok. Sen mihmansılığa gittin. Ay bilemok. Bilen ok. Oturalım. Oturun. Barangda mı? Oğu. Ne edip ödün? Ecemladın gürleşpiyorun dinleyip oturan seydip. Ejengden näme gurulşýan, dinläp oturjak mı? Ha. Şu etdiňmi? Ya da dostlarım bilen oyun oyna. Barangda. Oğu. Näme gurulşýan onuň ejengde? Bilmedim. Onu dinläp oturýan diýdiň ha. Dinleyip oturamaktan dinle dostlarım bilen oyun oyna. Dinleyip oturup näme edecek? Ýa-ni dinläp oturýan diýdiň anna maňa. Mena beýen ýadyma düşen. Şey diýerin ýadyňa şonu okmay. Oğu. Bolýar şu wagt videom tarat görýäs. Diýem kaň diýen okun kaň. Ana bir göreli. Tarat görelmi? Oğu. Ejemden diýenlerini dinleýäs diýem, dinlän ok diýäsmi tarat görýäs. Oğu. Näme? Ecemladın gürleşpiyorun dinleyip oturan seydip. Ejengden näme gurulşýan, dinläp oturjakmy? Diýipsiň ha? Ya bilem oğum. Bilen ogmy? Oğu. Ben diyelim bilem oğa. Soğudu çenelim hemen. Ha, soğut çiňin näme diýerim, bilen ok diýermi? Oğu. Vay bo. Geplemecik otur boly. Haçan adyň tutsa ha dip bir zat aýtmaly. Näme diýse şoňa jogap bermeli. Mehmançylyga barp geplemän otursaň ama bir hili. Bir hili onu benim daşak çıkıp oynardım. Sonra kızlar varsa şoňa bilen jora bolup oynardım. Ha, gyzlar wagt oynardyň şeýlemi. Bolmasa Bolmasa da akyllyca bolup oturardım. akyllyja bolup gepine goşulma oturardym näme? Nördün alpar maçumari yuvaş ejeng aydan etmeli şördedin o iyeceklerden iyip gitme. Asan akıllı varmalı. Ijekdadyň iýip gaýtmalymy? Yok akıllı varmalı. Akyllan bolmalymy? Ova. Ören oý. Tınığı uğranı alıp serttin. Şonu görän ýaratmy. Oğu. Maňa bolaram şonu häzir geýik görsen. Ulusi. Ulsy. Ulusi bolor. Yo şunu geýik görsen bolmamy maňa? Ha bolma. Bolar. Boğularsın. Bogulman. Boğularsın. Getir geýik göreýin. Al. Soň maňa berjekmi? Ha. Näme üçin? Maňa bolsa maňa beräýdi. Ha. Näme üçin berjekkä? Beresin gelin. Beresin geleno. Ha. Vay bo, men gerek ýalyk etler otirna. Bir gün ona beren yana näme edeceğimi bilemok. Soň ödüm näme geýjegiňi bilem okdym. Ha. Nira gitdiň bulaňa? Ay toya gider. Toýa gitdersiň. Ha. Goşqa aýdyp bereýinmi? Boşga aýtyp berseň ammarar. Eskap gülüň doýmaryn mertebe janym watan, seni dilden goýmaryn jigerim janym watan. Yüreğim goşu tardar gyjak bilen du tardar. Türkmen alkyş yardar hazinam kanym watan. Tamam. Yok, başga dowam et. Başga dowam ýok. Hawa. Aýdym oňamy? Ha. Saat dünyamda yaynayan men yaynayan. Saat dünyamda oynayan men oynayan. Elvan elvan lale zarlıkta can. Tatlı tayerdek coşup kaynayan. Yörelin yörün bağı görelin cemilin yara bacağı yörün gökbağı. Yörelin yörün kozi görelin cemilin yara bacağı yörün gökbağı böyle. Bolymy? Good morning to you. Good morning, we are not see you. 8 yaşlı Turan'da bedavatım kışkaya akpağdanın botayın nurdan da kesbe vakbaldı. Bolymy? We öz aýdym amma. Ýodaýdym oňamy. Özüm düzdüňmi? Ha. Ha? Sizlere Kerim Halif'in Aha. sağdan bilemok. Sadyn bilen okmy? O. Hanaýdany? Sağdan düzen kişinin adını bilemok. Bolýaýdym öýdün aýday. Soňlanmaja hoşsubanın käwämije mehriwanım. Soňlanmaja hoşsubanım. Soň käwämije mehriwanım. Ömür baqy gahramanım. Min başım sipayce. Ömür baqy gahramanım. Min başım sipayce. Şonu alak. Soň alakmy? Hawa. Ýokary tondan aýtýan ekeniň ýaman. O. Ana sen sowgadyň. Gutly bolsun. Bolýarmy? Hawa. Gepleşim üstüne salam uğraşy adamam. Awa. Kimma? Babama, anama, acama, kakama, daydama, donama, cigima, kakama, Aha. babama,
Mamama böyle. Mamamlara, eceme, kakama, babama, atama, eneme, daydamlara şu gün sonra diýilýän jigimin daglangyny wala şoňada daglangyny gutlaýan. Tuolama. Sonra diýenjegiňe doglaňyny bolaşa bir ýaşaýanmy? Ha? Ol 9 ýaşaýa. Ha, 9 ýaşaýmy sonra diýen. Şeýlemi? Hawa. Ören owy oňam doglaňyny gutladyň. Bolly, başga ýaçakdagyma? Muallimlerime, Muallimlaňa maýda. taat muallime, Qurban muallime, Merdan, Günner muallimlere öğretýän. Salam öğretýän şeýlemi? Eceme, kakama, enama, atama, babama, mamama, joralanma, daydalanma, uyalanma, inalanma, daylanma, gelineceklenme, aslan ağama, ağamay kama, solara. Sonra salam öğretýänmi? Eceme, kakama, ovadak mamama, başka tanıyanıma, joralanma, Aha. böyle. Asa mugalima, kakama, mamam da, babam da, asa ovdaklar dostlarıma. Enem atam, kakam, ecem, mamam, babam. Onaň? Bolly. Bollymy? Biram garyndaşlarym. Howdalma gelim diýdiň ha. Hawa. Gurulama gelmediňmi? Ay, gurulama gelmedim ýöne gurulattyrdyň sen meni. Sen ne gurulama gön howdal gitjekdiňmi? Hawa. Uňaram da atpama. Oturup şeýle gitjekdim. Çeýdip oturyp howdal gitjekdiňmi? Hawa. Uňarda burunu. Aynen şeýle gitjekdim. Bolmadymy? Hawa. Näme boldy? Sen meni gurulattyrdyň. Gurulattyrdyňmy? Hawa. Gurulajak galdyňmy? Hawa Ya gurulattyrdyň. gurulama diýip goýberdilermi? Ha, özüm gidesim geldi. Özüňi desem Hawa. geldi. Gurulaman howdal gitjekdiň ha. Hawa. Onu gön o tak baraýmak seni. Ha. Näme? Bolmaýar. Bolmaýarmy? Gurulattyrdyňmy? Hawa. Guruladyň? Hawa. Gurulaňa pişman boldyňmy ýa bolmadyňmy? Bolmadım. Enem, atam, mamam, babam, ecem, kakam. Hawa gyzyk kılmak. Gazaklat gurlaşdylar ha. Şeýlemi? Hawa. Başga? Başka yok. Ha oldy ýetmi? Hawa. Aýt kamera serede. Şey. Şuňamy? Hawa. Şonda bodun şeýle men Hawa. diýem. Sag bol diýelmänmi? Hawa. Sag bol. Sağ olun. Sağ olun. Sag bolam. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sag bolam. Sağ olun. Sag bolam. Sağ olun. Sag bolam. Sağ olun. Sağ olun. Sag bolam. Kirnöydügür ocakta, mıdamı gel saçakta, öyde sallanacakta, yanından çağa sesi. Koydukli suhut bilen, tefim sorular bilen, çay başında madam tomoşa edin bilen. Anha mehribandaşlar, mehriban çağlar gepleşigimiz şu ýerde tamam boldy. Asudy diýarmynda hormatly prezidentimiň taýatynda çağlaryň ses goý, mundan beýleken belentden belent ýanasyn. Siz ýaşyk teleýänimi tomoşa etmäge dowam edin. Biz bolsa häzirçe siziň bilen hoşlaşmaly. Hoşça bolun.